Şahir didar berdi, Allah berdi. Adamlar bağışlaň birek biregi. İman eterdir geçirimlilik. Adamlar bağışlaň birek biregi. Ansap keterdir geçirimlilik. Adamlar bağışlaň birek biregi. Öýkölük edmeklik günädir anan, yaraşsanlar göwüni synan. Hiç kim perişde däl asmandan inen, adamlar bağışlaň birek biregi. Muhammed ammaty hoşluğa ýardyr. Oňşuksuz bennäniň dünýäsi dardyr. Birine var kimlik, ulusy bardyr. Adamlar bağışlaň birek biregi. Göwüniň apsyny açyp bilýänler, töwella tobany seçip bilýänler, beýikdir günäni geçip bilýänler, adamlar bağışlaň birek biregi. Bağışlanmak şerki her bir hatanyň ruhun şad edermiş adam atanyň, diýäni ýadymda garry atamyň, adamlar bağışlaň birek biregi. Öýkäni hetdinden ötürüp bermäň, kıyama dahyra yetirip bermäň, gursokda agyr daş ötürüp bermäň, adamlar bağışlaň birek biregi. Atamyz adamdan dömenliňizi, howyneden döräp dowlanlyňyzy, ýatlap aslyňyz bir dowanlyňyzy, adamlar bağışlaň birek biregi. İslam dünýäsiniň ýörelgesidir, hadis hikmetleriň ötelgesidir, Hedreti Ali'nin görellesidir, adamlar bağışlaň birek biregi. Hormatyny Hak Resulu ýarlaryň, 7 weli 4 şaryar şiirleriň, 12 imam 360 pirleriň, adamlar bağışlaň birek biregi. Peder pentlerine uýulmaýamy, ömrüň çäklidi duýulmaýamy, bir Allah ýalňyşmaz diýilmeýämi? Adamlar bağışlaň birek biregi. Senali kelama secde towap bar, sowala Kur'anna şeýle jogap bar. Näçe günä geçdiň şonça sowap bar. Adamlar bağışlaň birek biregi.